Halka hyzmat edip, edip, edip Pälwanjan, ine şu gün ilkinji nowbahar çagajygyň toýy. Adamlar pikir edip görüň-ow, ömrüne hyzmat etdi biziň ýaly şul adam türkmen toýlaryna. Ilki bilen-ä Döwranjan üçin bir el çarpalyň-laý. Sebäbi, sebäbi näme üçin? Öň akan ýerinden akarmyş aryk diýýär. Ol-a bir, Döwranjan kän zähmet çekdi. Türkmen halkynyň toýlaryna müňläp-müňläp toýlaryny sowdy. Oglanlar, men şularyň şaýady. Şu gün hemme halypalarym, hemme kişim şu ýerde. Ine, Leýla halypany görýän, Mamaş diýýän men oňa. Bärde atdaşym bar. Atdaş, gel bärik. Ana, äle gördüm, wot geldiler, ýoldaş komandir. Döwranjan, janym jigim. Allajan şol garaşylan gün geldi-de, sebäbi men ýadyma düşýän elmydama şuň ýaly çagajyk wagtym soraýan, Döwranjan haçan näçinji klasaý bu diýen. Aý, aý how ulalman geçdileý bu zat diýerdim men. Onuň diýjek bolýan garaşdyk, aý soň onuň diýdi, aý okuwa girdi, soň onuň aryma.